Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň ykbal pursatlary hem dürli. Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleriniň dürli ykbal pursatlaryny ele alýan bu hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri atly bu hepdelik dowamly gepleşigini azathabar.org internet sahypasyndaky audio menü diýen ýerden dinläp azathabar.org internet sahypasyndaky ýörüti gepleşikler bölümi bilen bilelikde Azatlyk radiosu atly Facebook, Twitter we WeContact sosial ulgam sahypalarymyzdan hem ýyzarlap bilersiňiz. Gepleşiklere gatnaşmak ýa-da habarlaşmak isleýänler bolsa, hat e-mail belligi azatradio.org e-mail belligi azatradio.org elektronik posta salgysyndan ara gatnaşyp geçip bilerler. Türkmenistanda orta mektebi tamamlap, daşary ýurtlarda ýokary okuw jaýlaryna ýüz tutanlaryň duş gelen kynçylyklary we okuw döwründäki başlyň geçirmeleri gepleşigimiziň bugunky esasy temasy. Gepleşigimizde bu esasy temadaky pikir alşygymyzyň dowamynda bolsa, dinleýijidir okuwjylarymyzyň azathabar.org internet sahypamyzdaky türkmen diplomy bilen diýen pikir alşygallaryň tesirlerini dünýä türkmenleri bilen paýlaşar. Şeýlede dünýä türkmenleriniň Türkmenistana bilim ulgamyna bolup geçen ýetgeşmeleriň daşardan nähili görünýäni baradaky garaýşlaryny we muňa berýän bahalaryny öwreneriz. Türkmenistandan soň türkmenleriň köpçülikde ýaşaýan ýurdu bolan Owganstandaky doganlarymyzyň bilim mümkinçilikleri barada hem kabullaka habarçymyz Şahmerdan Kul Muradynyň taýýarlan ýörüte söhbetleşigini eşdireriz. Hawa söhbetleşler. Türkmenistanyň ýygyderli üýtgäp duran bilim ulgamynyň döwrewatlygy, talabaga laýyklygy hem dünýä utguşpullugy arada pikir alşaly. Pikir alşygymyza gatnaşanlar Türkmenistanda, Kyrgyzstanda hem Ýewropada ýokary okuw jaýlaryna okuw tejribeleri edinen talebileşime bakar. Şeýlede Türkiýe okumaga gelen Murat we ýene Ýewropada okap beren Ruhnama bilim ulgamynyň uçurumlaryndan bunça daglar. Awata köteşler. Ine kommunizm, Ruhnama we Berdimuhammedow döwürleriniň öz bilim ulgamlarynyň tapawutlyklarynyň şu ýaşlara ýetirýän täsirleri barada näme aýdyp bilersiňiz? Ilki bilen bahar sözüne owata senne. Programda 9 ýyllyk okuwlar, şurat 12 ýyla çykypdyr, ýalňyşmaýan bolsam, bir okuw programasyna ýeripdir. Berdimuhammedowyň kitaplaryny öwrenýärmişler. Ben ma'lum bolýany, Taparman Türkmenistanyň Ruhnama kitaby bilen ýolumda çıra diýip okuýardyk. Biz 9-njy klass oturamyzdan soň Türkmenistanyň ýokary okuw jaýlaryna bir almadylar. 2 staj beretdiler. 2 stajdan soň Türkmenistana okuw girebilmämişsin. Zor Kyrgyzstana okuw gitme mejbur boldyk. Kyrgyzstanda da gidemede 9 ýyllyk dünýä bilim ulgamyna Bilimcilik tipi Gönmel Üniversitede okuwa almadılar. Yani çendiyse 9 yıl bilim onu Avrupa'daki ve Garası devletler arkadaşlarının yurtlarına 10 yıllık okul programmasına dengelenok. Şunun için hem 1 yıllık tayarlık ya da 3 yıl college okumalı dediler. Bir deteden dava durmuşan yalı oldu. Bizim için tevelip cüda köptü. Bu bizim gündelik durmuşumuzda önümüzden çıkan yerde 9 yıllık bilimine köselenmek için bir öğrenci durmuşumu sağlamın. Bulmasın 9 yıllık bilimine kösencimize illata yetiremesek başarılar alıp çıkabilecek vadımız yok. Değilemeden demem. Sağ olsun kulağımı Berdimuhammedowyň yazan ve yazıp oturan kitaplarını okap uluyorlar. Yine araçlar birbirinden başlıca. Hiç dengeden yeri yok.
Şoň üçin PSMS çağlar käbir okuw tasrasyny okasyny 12 ýyl okabiljek belki dam ok diýenler bar. Men işläsim ýani 12 ýyldan 10 ýyllyk bilimden soň üniversitet okasym gelýär. Kynçylyklar daşary urtda ýurdun içinde başlap, soňra daşary urtda dogam medeniýaly görünýär. Şeýlemi? Elbetde. Dinleýijilerimizin, okuwjylarymyzyň tesbirlerini bir paýlaşdyk diýse, Murat bilen tökötüşüge geçmek. Inha azat habar.org diýen Azatlyk radiosynyň internet sahypasyna şol türkmen diplomu bilen diýilen at bilen açylan pikir alşykda garlarylan tesirler bar. Şolon käbirini siziň bilen dinleýijilerimiz bilen paýlaşmak isleýän. Pankelle diýen bir ady ulunan dinleýijimiz, okujymyz şeýle tesir garlypdyr da. Özü daşary urtly. Okuwumy Türkmenistanda tamamladym. Bu toran uğurum ingliz dili edebiýaty bolmaly. Türkçe okuwy gidemde elimdäki zada düşünen oklar. Sebäbi diplomum ady ýok, bakalavrymy, magistraturamy, diplomda hiç zat belli däl. Menem pankelle okuw üçin şol ýurtda hem ingliz dili edebiýatyny taýlanma beredim. Ýitiren 3 ýylyma gynany ýarnyp ýarypdyr da. Soň oňa jogap hökümine ağlamasana deyip bir okuyucu, ağlamasana koysanay Türkmenistan'a daşardan okuyucu gelmeyara. Eğer sen gelen olsan onunla başka çaren yok olmalı deyip şolary alasy tesir kaldırıpdyr da. Muň tesbirini hem yine şol pankelle adın ulanan dinleýijimiz. Ahaw keçe telpek, senin jogabyňy äsgermek islemeýärdim. Ol ulylyň öňünde maňa şek getirip tökmed etdiýän gürrüň etmeden ozal, kiminden Türkmenistan okut ruwa girip barlap gör. Daşary urtdan Türkmenistana okuwçy barýamy, baranok görersiň. 2007-nji ýylda Owanstandan 29 talip, olardan 12 sanysy hem türkmen. Olardan birem men Allah'nadar çary. Türkmenistana bardyk. Eger sen şeýle biletin gelýän bolsa, owanyň Türkmenistanaky ilçhanasyna jaň et. Aýdarlar. Ýöne bärde tema bu däl. Diploma alyp Türkiýe gidemde ýüzüme teredip. Bu näme diýdiler? Türkmenistanyň konsullugyna barsam, Türkmenistana gitmegime maslahat berdiler. Hälem owanyň Ankaradaky ilçhanasynyň haty işe ýarady. Türkde okuwa girdim. Inha, Türkmenistanyň diplomy. Başka bir garyndaşym medisina giripdi. Diplomunu alıp häzir mazarda restoran işledýär. Başka mysal gerekmi? Elbetde, Türkmenistandan başga çykalyga bardy. Inha, görýän. Soň Türkiýe gaýtdym, okuwumy götürdüm. Ýöne başta türkmenim diýip barapdyk. Çykalyga barmy ýokmy onu biljek däl. Ýöne häzirim her ýyl 30-35 owan okuwçy barýarmyş. Bilmedik zadyňa bulaşmady on. Inni Murat Basy kötöşümüz. Sen daşary ýurda gitdiň. Bir okuwga girjek bolanda nähili ýagdaýlara duş geldin? Anka birbirini Türkiýede okuwa nähili boldy? Şeýle bir zat aýtmak isleýän, aslynda men okuw bilmedim çünki ruhnama döwründe öwretdikleri hemme zat diňe ruhnamadan ibaret bolan soň başga predmetlere üns bermediğimiz için tapaklara Türkiýeге ýerpinawlara taýýarlanmaga başlanýardym. Şeýle bir zat bilen garşylaşdym. Diplom başga bir okuw sistemasy bar därdi. Bizim ruhnama döwründe okuduğumuz sistema gaty izlagaly. Elbette diplom başga zatlar bolduğu için ikisem kynçylyk çekdim. Burada kany näbilen bir kitap bilen ýaşaýan bir predmet bar. Diňe şoň üçin näkler bar. Därde bolsa soňa sistematy beýnimi çalp işletmek üçin bir bilen hiç baglanyşy ýok. Ýani ruhnama döwründe biz näkde boşuna gitdik ýani. Sen Türkiýede ok türkmen diplomu bilen okuw bilmedim diýende. Senin näçe zatlara taýýarlap görünmäň şol töwerüňdäki ýaşlar ine bilinçli başga milletlerden hem üniversitede taýýarlanýanlar bar da. Ýanyndaky adamlar soramadylarmy? Murat, näme üçin bular ýalaky üniversitet galany bilen ok? Taýip gyzyklan soramadylarmy? Soran bolsalar näme jogap berdiň? Näme düşündirdin? Şu başyňdan geçirýän ýagdaýlar şolara. Türkiýeden köp ýaşlar ulu adamlar bilen gepleşdi. Näme gadan bilmediğimi hiç aýdyp berýärdim. Bir kitap, bir predmet. Şoňa görä okudyk biz diýsem, hemmesi düşünüp bilen atdy. Näme beýle zatlar bolup bilýär diýip haýran galýardy ýani. Düşündirdim elbetde. Ony hiç kim ondan anarken sen ýalançy ýa-da korkalýan ortada. Beýle bir adam bolup biljegini inanmak adamlar. Esasen Türkiýedäki adamlar üçin gaty geň gelýär ýani bu ýagdaýy düşünürip aýdyp beren wagty. Siz ýaly şol ruhnama döwründe okap, bilim alyp, türkmen diplomunu alyp, Ýewropa çykan gunça üniversite kötöşümizin biri.
Inha Gunço sen Türkmenistan'a orta mektebi gutarıp Türkmen diplom alıp Ýewropa okumaga giden biri hökümünde kynçylyk boldymy, bolmadymy? Nähili boldy? Bir öz durmuş tejribelerden gurrun berseň. Bilim uğrunda Ýewropada kynçylyk bolmady-da, Türkmenistanda köpräk boldy diýseňem bolýar. Meselem. Ýa-da bilim ulgamyzda öçenimizde köp predmetler, köp sapaklar şu ýurdun o wagtky durmuşyna göre okudy diýseňem bolar. Ýani tarih tarapyndan köp maglumatlar gizlenildi. Ýa-da bolmasa edebiýatdan, Türkmen edebiýaty we sapaklar Türkmençiliginiň goşgulary, şonuň durmuşy diýip okudyldy. Bir de ruh sapaklaryň hemmesi bilenem onsoň namadaýla gatşykly, baglanşykly. Ýani ýaşlykdan kellämize ruhnama goýuldy diýseňem boljak. Sözleriň başyna aýtjak bolsaň ruhnamadan başlanýardy-da. Enem atamyzdan başga bir döwrüň bilimini alandan soň beýle bir köp şu matematika, kimya ýaly bir sapaklardan bolarmasa başga bir sapaklardan kömek berip bilmediler. Gunço, näme üçin şol ýaly dünýäň sistemasyna gawat gelmejek ýagdaýda edilýär? Şoň Ýewropada okap ýörsiň. Näme üçin şol ýaly edilýär? Näme sebäpden? Meniň pikirimçe şunun sebebi şu halky, ýaşlary öyle bir ýüpün içinde tutmak ýaly da, şu dünýä ýüzünde bolup geçen habarlardan aýry saklap, ýani adamlaryň dünýä garaşyna östürmän bir penjesiniň içinde maksady bolarmasa diýip düşünýär. Çünki meselende Alman bilimden soňra daşary ýurda gidip okumak atan kyn bolýar. Köp geçilmedik, eşitmedik, görmedik zatlaryň köpü näçe diýsen, täze gelýär desem, soň daşary ýurda okumak atan kyn bolýar. Belki onların beýle düşünjesini ýa-da daşary ýurda göýbermezlik üçin hem şeýle alınıp barýandyr diýip düşünýän ýani. Sizin bilen onuň biz dinleýän dinleýijilerimiz bilen dünýä türkmenleri bilen bir tesiri paýlaşak bolýan şol azathabar.org sahypamyzda ýazylan türkmen diplomu bilen diýilen pikir alşyga forma ýazylan bir şu taýda tesir bar. Şonu ýeri gelende görä geçin gerdişine görä bir paýlaşaýyn diýende Kadir diýen bir goýjymyz inha şeýle ýazýar. Daşary ýurda isle okuw üçin gidýän adamlar bolsun, isle iş üçin gidýän adamlar bolsun tapawdy ýok. Ahyr soňy bu göçlük täze akym bolup Türkmenistanda dolanyp barar. Şoň üçin daşary ýurtda okayan ýigitler, gyzlar daşary ýurtda bolmaklarynyň miwesini ýerde işte Türkmenistanda hökman görürler diýip men pikir edýän. Diňe bir diplom däl, esasy mesele dünýä garaş, gözetim, ýyň düşünjelik. Anha şolar öz miwesini hökman berer diýipdir. Azathabar.org sahypasyna galyran tesirine siz şu pikire nähili baka berýäňiz? Bakar. Men Kadir'in bu aýdan sözleri üçin men başymy eýen. Gaty dogry aýdypdyr. Adamlaň, raýatlaň ýoldan ýapmaň. Daşary ýurda gidip işleýän bolsa, kanuny, bir kanun ýalyda işleýän bolsa da Türkmenistana elýär. Türkmenistanyň ösüşi üçin elýär. Ejiler beselipdi işler çağlaryny okudýar. O çağlar ýene gaýdyp Türkmenistan'ın täze güç, täze akım, täze bilim olup gelýär. Men pikirimçe Kadir gaty dogry beýlepdir. Töweleme, berekella. Murat sen näme pikir edýän? Dogrudan şu daşary ýurtda işleýänler, okaýanlar täze bir akym döredip Türkmenistana gelip Türkmenistana özgörşükleri, Türkmenistanyň bir öňe gitmegine dogrudan şolar peýda edip bilermi? Täsir etip bilermi? Peýda eder, ýöne wagt gerek bolar. Mundan 10 ýyl soň, 10 ýyl soň. Çünki şu wagt men ýaşaýan ýurdum Türkiýanyň taryhyna sereden 50-nji ýyllarda, 60-njy ýyllarda türkler işlemege Germaniýa gidýärdi we Germaniýadan giden adamlar gelmedi. Giden adamlaryň oğulları geldi we elbetde Türkiýanyň dünýä garaşy we akyşy uly kesimde ütködi. Buna elbetde wagt gerek. Ýöne men adamlaryň hakykatdan anlaýan, çünki men öz işlen, öňkü iş firmamda türkmen oğlanlaryň hemmesi iş gutorandan soň hemije ýygyna gaýdyp gidýärdi we ýagyrdatdan eýerler bollar we hakykatdan ýeni pikirler we ýeni bilim we dünýä garaşy getirip ýanlary bilen alyp gitdiler ýani. Ýan barap ornaşyp birleşip urady Türkmenistana diýen dağını. Awa men şu wagt tanışym bar ýani şu taýda özüniň produktlaryny satýan magazyny bar Çarjowda. Ýa-da doğru. Şoň üçin men elbetde anlaýan, ýöne bu zatlaryň hemmesi maňa görä, men pikir görä, ýani 10 ýyl ýaly wagt gerek bolar. Ýani Murat Bey, wagt gerek bir meşhur atalar sözü var. Moskva bir günde bilinmedi diye. Şoň üçin bilen garaşaýyr kıymetde. En dostlar ömrümde 10 ýyl diýmem boldy kandyr wagt. Eň bolmamy çağalymyz
şoň niwesine wagta garaşyp oturmalymy ýa-da şu bilim ulgamyny gowulaşdyrmak üçin, durmuş şertlerini gowulaşdyrmak üçin bir zat edilmeli bolsa näme edilmeli? Şu edilmeli pikirler bilen söhbetleşýärmiz jemläliň onu. Edilmeli iş köp ýa-da internetde okap gördüm men. Ukrainada we Belarusyada okuyan talip oglanlar bir taşatlap görüpdirler. Inne Ukraina bilen Belarusya'ya giden ummasyz pul Türkmenistan universitet gurulsa, telewli bolsa da Türkmenistan üçin bir ullukan girdi gibi. İkinciden yol için pul yoklama gereğim galmaýar. Üçüncüden Türkmenistan'ın bilimi başarı yolda gitmeye gatyn gowur pikir. Şu taleplerden doğru. Şokunla Türkmenistan'ın özüne galsa, öz içine dolansa, fikrimce bu diyanet gelecek garaşıydı. Murat sen ne fikir ediyorsun? Ne edilmeli? Benim fikrim oku sistemasını Türkiye'deki ya da Avrupa'daki etmeli. Yani 10 yıldan son kodaj ya da üniversite. Sol halkara bilim ulgamyny postlaýarda ýetirmeli diýende şeyler. Hawa, biram baharna aýdandatlaryna goşulan gowy analitik pikir ortaga goýupdyrlar. Çünki oku üniversitet meselesi hemişe girdejili bir ýerli iş we hiç wagt batmaýar ýani. Dünýäde näçe kriz bolsa da hemme kişi okumak isleýär. Şoň üçin öz üniversitetiň, öz ýurdunda okuwçylaryň belirli bir prosentini öz içinde tutmak ýaman gowy girdeji getirerdi Türkmenistana. Daşaryan okuwçy uğratmaly ýani çünki o taýdan täze bir dünýä garaýşy alyp gaýdýarlar ýygyna okuwçylar. Ýene de okutmaly ýöne maňa galsa %80-ni Türkmenistanda tutmak Türkmenistan üçin gaty gowy bolardy öz ülkende. Bunça meniň pikirimçe daşary ýurdun sistemasy ol adamyň gitjek maksadyna laýyk gurulýar. Meselem sen matematika ya bolmasa sen ingliz dili ya bolmasa sen kimya boyunca okuyacak diýsen senin sapaklaryň, senin alan bilimin, senin dostlaryň hemmesam şol bir maksada gönülik gidenden soň başga türlü täsir ýetmenden soň nähili diýsem atam bir şuňlaşýar bilimin. Soňra da gelip de ýene Türkmenistanda şol uğurdan işlejek bolsaň ýene de şu ruhnama diýdi, ýene de şu prezidentiň gelmesi gitmesi ya bolmasa çıkışlar ya bolmasa ýene de bir köpçülüklerin şeyle bir uramalar gatyşyp ýani işin soňunda günüň soňunda ýani bir manysyz işler öz durmuşyna öz etjek bolan işine goşulýarlar da soňra da bu daşary ýurtda beýle bir okanyndan soň bir hile kapkan manysyz gelýär ýani. Men gidip ýene Türkmenistanda baryp bir işlesem ýene de meni şu prezidentiňle çykarjak bolsa ýa çykyş etdirjekler bolsa ýani dogry söylesem men islemezdim edeyin. Meniň pikirimçe beýleki okuwçylarym beýleki ýani studentlaram häzir şol bir wagt pikirýändirler diýip pikirýär. Meniň pikirime görä bilim ulgamy adamlaryň maksadyna görä gurulmaly. Seniň meselem eline aljak hünäriňden daşarda başga bir seni saklajak ýa-da başga bir ünsüni böljek beýle bir sapaklar ýa bolmasy çykyşlar, çäreler bolmadan kandiýan. Ýani sen diýäsen meselem kimya okujak bolsaň kimem gollym boljak bolsa sen kimem gollym bolýarsan. Sen kimem gollymy ruhnama bilen ýa-da bolmasa häzirki Berdi Muhammedowyň siýasaty bilen kitaplary bilen bir baglanşyk hiç bir ýeri ýokmy kandiýanda. Onu da gelip ýene de seniň okuyan sapaklaryňa goşmak beýle bir samsyklyk dogrymaýsam meniň üçin atam samsyklyk. Daşary ýurt dünýäni okap ýören gaýyp hökmünde öz tejribemden aýtjak bolýanda adamlara näme islese şo insan üçin hemme bady berse meniň pikirimçe oglan gaýlarymyz gata gowy bilim alardy. Bilimleri gatam bir güýçler diýjek bolan. Polyanna söhbetleşýär. Bugünkü söhbetleşmede fikir alşymyza gatnaşyp beren gurulmagyň üçin köp sag bolun. Bahar Awgunça Murat sag bolun. Üstünlük emraňyz bolsun, köp sag bolun. Sag bolun, sağlyk görüşeli. Orta mektebi Türkmenistanda tamamlap, daşary ýurtlarda okuwy ýören Türkmenistanly talipler ýurtda alan bilimi hem diplomy bilen daşary ýurtlara okuwy ýermegiň huppatlary hakynda gürrüň berdiler. Türkmenistanyň bilim ulgamyna bolup geçen üýtgeşiklikler we ýagdaýlar eýsem daşardan nähili görülýärkä. Dünýä türkmenleri bu ýagdaýa nähili düşünýärkä. Gelin onu Lukmançylyk talibi Türkiýede okayan Uwan sanly Türkmen talipler birleşiginiň ýolbaşçysy Esadulla Erkinden öwreneli.
Şeňa Esadullah bilişiňiz ýaly Türkmenistanyna Niýazow döwründe orta mekteplerde bilim ulgamyny ruhnama kitap okuduldy. Inni goloyda da bir habar çykdy, şol habara görä Türkmenistanyna inni orta mekteplerde Berdimuhammedowyň kitaplary okudulmaga başlandy diýilýär. Bilim ulgamyny ruhnamaň okudulmagy Niýazow döwründe. Häzir bolsa Gurbanuly Berdimuhammedowyň kitaplarynyň okudulmagy. Daşardaky türkmenlere nähil görünýär şu Türkmenistanyň bilimindäki şeýle ütköşmeler, şeýle ýagdaýlar. Şoňa daşardaky dünýä türkmenleri nähil düşünýär, nähil baha berýär. Türkmenistandan gelip kan miqdarda talipler okat öğrenler bar dürli bölümlerde. Olar bilen ýakyndan oturup geçişimiz bolýar we olaryň ýagdaýlary barada häzir meniň klassdaşlarym bolup öğrenleri hem bar. Häzirki Türkmenistanda dowam etip duran sistem hani asyryň çagyna görä mende ýalňyş hadip bilýär. Biz hem 20-nji asyryň insana boljak bolsak, gaýsy milletden bolsak bolany, biz hem bugünkü gün öňe giden döwletler, Ýewrop döwletleri ýani Amerika Birleşik Döwletleri ýanyk döwletleriň nähil ilerlediğini bizim aktarmamız gerek. Bu olaryň ilerle gitmesi näme sebep bolupdyr? Yani bizim o insanlaryň ýören ýolundan ýöräp, biz olardan iza galmasak, biz häzirki 21-nji asyrda uly baýlyk bilimdir. Hani bilim bolmadykça o insan baýlyk hasap bolmaz. Diňe bir insanyň düşünjesine gabylyk galýar otayda. O dünýäniň illenel ilmden uzak galýar. O talip burunkun ýurt daşyna gidip okanda, Türkiýe ýanyk, Amerika ýanyk, Ýewropa ülkelerine ýere gidip okan halatynda o başga zatlar bilen gaslaşýar. O ruhnamada okan destanlary otayda görmän bilýär. Onuň üçin hem hani meňe bir ýaş türkmen ýigidi bolup düşünjem. Biz şol asrymyz, ýaşaýan döwrümüz birden näme isleýän bolsa, biz hem şoňa göre hareket etsek, gaty illerde güýçlenmemiz üçin, her ýoldan özümizi ilerledip bilmemiz üçin sebep bolarmy diýip şonu düşünýär. Onuň üçin hem hani köprek zaten soňdan gelin nesillere düşýär. Hani dödük gidip otursak, biz gaçan başgalardan iýda galarmy diýip bu gaýgyda bolýar. Hani onuň üçin hem häzirki Türkmenistanyň ýolbaşçylardan birin haýsymyz şulki gaýrat edip şu öwleri dünýä standartyna göre talipler ýetişse ki ileride olarak başka komşu döwletler ýany teknologiýadan başka ýollardan ilerlemesine sebep bolarmy diýip düşünýär. Diňe bir ülkenin içinde ýöredilen bir bilim, bir okuw ýa ruhnama ýa bugünkü döwlet guşy adına kitaplar ýurt daşyna çykanda senin bir işiňe yaramazmy diýip bilýär. Onuň üçin bir dünýäniň hem ýerinde okudylyp duran ortak ilimlerden gaty umsarsalar döwletiň başgalar bilen olarda iýde bolmaz ýani. Olar katar bolup bilmesi üçin bir mümkinçilik saglama diýip bilýär. Esadullah çok öteşdiğiniz için köp sağ ol. Sizlere minnettar, sağ olun, sağlıkta görüşelim. Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri adly bu hepdelik dowamly gepleşigini azathabar.org internet sahypasyndaky audio menü diýen ýerden dinläp azathabar.org internet sahypasyndaky ýörüti gepleşikler bölümi bilen bilelikde Azatlyk Radiosy adly Facebook, Twitter we Kontakt sosial ulgam sahypalarymyzdan hem ýyzarlap bilersiňiz. Gepleşiklere gatnaşmak ýa-da habarlaşmak isleýänler bolsa, hat e-mail belligi azatradio.org elektronik posta salgysyndan ara gatnaşyga geçip bilerler. Gelingini Türkmenistandan soň türkmenleriň köpçülükde ýaşaýan ýurdu bolan Owganistanyň türkmenleriň okum mümkinçilikleri hakdaky habara geçelim. Bize gelip boğuşan maglumatlara göre Owganistanyň milletine garamazdan ýokary okuw jaýlaryna girmeklik Türkmenistan bilen deňeşdirilenine birnäme aňsatýaly. Emma bu ýerde esasy mesele türkmenleriň öz dilini okumakluk mümkinçiliginiň çäkli bolmagy. Şeýle ýagdaýda Jügüýjan şäherine ýerleşen uniwersitetde türkmen dili we edebiýaty boýunça Owganistanyna açylan ilkinji bölümi bu problemanyň çözgününe tarap ädilen ilkinji hem möhüm ädim diýip baha vermek mümkün. Bu arada Kavullaky habarçymyz Şahmerdan Kuly Murady şeýle maglumat taýýarlady. Gelin onu bilelikde dinläýin. Özüňizi radio dinleýijilere tanıştyrsaňyz. Men adym Abdurrahim, familiýam Gattybaş, özüm Owganistan Islam Respublikasynyň Jowzjan Üniversitetiniň Talim Terbiýe Fakultetiniň Türkmen dili we edebiýaty kafedrasynyň muallimi. Türkmen dili bölümi ilkinji gede açylyp durdy bärde Owganistan boýunça. Ýa-ni aýdyşyňyz ýa-ni Owganistanda ilkinji gezek Jowzjan Üniversitetinde Türkmen dili we edebiýaty bölümi açyldy. Şu ýyl 3-nji ýyl okuwçylarymyz bar bizde. Her ýyl bir sınıf okuwçy alýas biz. 1-nji ýyl biraz kemräk boldy okuwçylarymyz.
o ýyl men ýokdum, soň gelip berem oglym bol bellenildim. Soňçym soňky 2 ýylda gowy boldy. Şunyň dowamında bir 70-80 töwerege türkmen dili we edebiýaty boýunça okap beren okuwçylarymyz bar. Türkmen dili bölüm açylsa onu baýlaşdyrmak gerek. Kitap uğrundan beleki uğurlardan. Şurada türkmenlerin gyzyklanmasy barmy? Kömek etýärmi? İlkinji gezek üniversitetde türkmen dili we edebiýaty kafedrasy açylşy. Bu da biziň öňde barjy ýaşlarymyzyň aladasy. Esasında oňa men bir dünýä minnetdar ýaşlarymyzdan galy berse biz bu ýerde ören bir uly iş, bu işe başladyk we gidişe. Şu wagt entek bir ýaňy durjan bolup barýar kafedramyz. Ýöneşi okuw materiallar taýdan kemçilikler duýýas gynansak da sebäbi bizde entek öňden galan bölekleýin klassik edebiýatymyzyň şairleri we şolaryň eserleri bolaýmasa başga okuw materiallar taýdan kemçilikler az kim duýulýar sebäbi nädende bu üniversitet boýunça bir kafedra ýokary okuw jaýda şoň üçin näçe okuw materiallar köp bolsa biz üçin gowy boljak. Şoň üçin biz barymyzda elimizde baryndan biz ulanýas sebäbi ýadaşar ýurt materiallaryndan ulanyp bärki arap harpyna geçirip şöyle özlemiz leksiýalar taýýarlaýas. Şol leksiýalar asasında da biz okuwçylarymyza sapak geçýäs. Şol orada Türkmenistana ýüz tutulup görüldimi? Türkmenistan kömek etse diýip şol häzirki türkmen dili bölümine Jowzan Üniversitetinde açylan. Şerde nirde bolsagam dünýä türkmenleriniň merkezi, dünýä türkmenleriniň insanperwer birleşiginiň başlygy Türkmenistanyň prezidenti hormatly Gurbanuly Mälikgulyewicden haýşymyz şu Türkmenistan döwletinden şu biziň ýurdumyzda ilkinji gezek türkmen üniversitetde türkmen dili we edebiýaty kafedrasy açyldy. Şu ýerde ol öz işine başlady. Şoň üçin onuň baýamagy üçin medeni taýdan hem durly uğurlar boýunça türkmen medeniýetiniň diliniň ösmegi üçin bu ýerlerde de edilip durulan işler oňa entek okuw materiallary ýa başga okuwçylar üçin goldawlar berilse da ýaxşy bolar diýende. Sebäbi biziň Awganistanda ýaşaýan türkmenleriň öňde barjylary mümkin bu barada teklip eden bolsalar men umyt etýän şol inde mundan beýlek dogly goldawlar bolar diýip hormat berdim Muhammedowdan. Söhbetdeşligi taýinlap azatlygy ýetiren Şaýmerdan uly Murady. Türkmenistana orta mekdep tamamlap daşary ýurtlarda ýokary okuw jaýlaryna ýüz tutanlaryň duş gelen kynçylyklary we okuw döwründäki başdan geçirmeleri gepleşigiň bugunky esasy temasydy. Şeýlede dünýä türkmenleriniň Türkmenistana bilim ulgamyna bolup geçen üýtgeşmeleriň daşardan nähili görünýän baradaky garaýşlaryny we muňa berýän bahalaryny öwrendik. Türkmenistandan soň türkmenleriň köpçülikde ýaşaýan ýurdu bolan Awganistanyňky doganlarymyzyň bilim okuw mümkinçilikleri barada hem kawurlaky habarçymyz Şahmerdan Kulmuradynyň taýýarlan ýörüýte söhbetdeşigini dünýä türkmenleri bilen paýlaşdyk. Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri atly bu hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Saglykda hem bagtyar günlerde görüşelim. Rowaşlyk hemraňyz bolsun. Dünýä türkmenleri. Dünýä türkmenleri.